Häzirki döwür studentler üçin iň möhüm möhüm bolup durýar. Sebäbi olaryň käbiri döwlet synaglaryny tapşyryp 4-5 ýyllap okan ýokary okuw jaýlaryny tamamlaýarlar. Beýlekler bolsa 1 ýyllyk okuwdan soň synaglaryny tapşyryp enatasynyň ýanyna dynja almagy edýärler. Emma bu synag möhüminiň daşary ýurtlardaky türkmen saly studentleriň aglawy üçin agyry geçýänligi Azatlyk radiosyna habar berilýär. Çünkü bizim köpüýimiz synag tapşyrmagy dälle, nädip köprek pul gazanmagy düşünýär diýip Russiýanyň Demokratik Tewitindäki döwlet uniwersitetiniň muallimçilik bölüminde okuyan we özüni Güljahan diýip tanadan türkmen studenti söze başlady. Mysal üçin men we joralarym öýleri tämizlemäge, restoranlarda tämizlikçi, gapçanak ýuwjy we käde müşterilere hyzmat edici bolup işlemäge diýär. Günnelik kazanjymyz hem $9-13 geçmeýär. Biz gece yarımdan sonra umumy ýaşaýyş jaýymyza gelýär we synaglara taýýarlanmaga mejalymyz galmaýar. Emma näçe kyn bolsa-da okuw döwrüne ýadan belliklerimizi gözden geçirmäge mejbur bolýar. Sebäbi hiç kim ikilik baha almak islemeýär diýip Güljahan käbir studentleriň gowy baha almak üçin jany diýänin hem Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Mesela meniň sınıfımda bir näçe studentler gece yarıma çeli işleseler de daňatýança synaglara taýýarlanyp, käde hiç ýatman gowy baha almagy başarýarlar. Meniň özüm synaglarda iň gowy bahany almasam da häzire çeli kadaly bahalar alyp gelýärin. Muňa da şükür edýän. Çünki ene tamyň ýüzüni ýere salmak islämok diýip Güljahan aýdýar. Azatlyk radiosynyň mundan öňgeren maglumatlaryna görä, çet ýurtlarda okuyan müňlerçe türkmen saly studentler soňky ýyllarda enatasyndan pul kömegini almakda kynçylyklar çekýärler. Olar howsarlarynyň bank kartlaryna we Western Union ulga markaly pul geçirip bilmeýänliklerini habar berýärler. Olaryň aglawasy öz hasabyna okuýarlar we stipendiýa hem almaýarlar. Russiýanyň Demokratik Tewitindäki ýokary okuw jaýyna injenerlik bölümini okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik student hem häzirki synag möhüminiň ýeňil geçmeýänligini, möhüm bir mesele üns çekmek isleýänligini Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşigine ňytady. Men häzirki synag döwrüne hem käbir studentleriň iki smenada işleýänliklerini aýtmakçy. Golaýda kafede işlemäge gidenimde bir student gyz gece yarımdan geçdi. Tizrek işimizi utaralyň. Men ertir saat 10-na ikinji işime gitmeli diýende men geň alyp oňa sorag berdim diýip ol sözüni dowam etdi. Men ol studente sen haçan synaglaryňa taýýarlanýarsyň diýip soradym. Ol dogry aýtsam synaglaryma wagtym örençäkli. Biz käbir synagymyzy internet arkaly tapşyrýarys. Bulan biziň üçin amatly bir pursat, çünki awtobus ýa-da tramway bilen 1 saat goly uniwersitete gitmän. Şol gysga wagt synaglaryma taýýarlanmaga, ulanmaga çalışýaryn. Elbette, gowy baha alýaryn nesem ýalan bolar. Ýöne synagdan ýykylmadygyma şükür edýärin idi. Başga tarapdan men käbir studentleriň işläp gazanan pulundan her ay $200-250 öýlerine ýollaýanyny bilýärin. Muny olaryň maşgalasy talap edýär. Olar biziň şäherdäki studentleriň 70 götermini düzýär. Emma men olara giremok diýip adynyň tutulmagyny islemedik student habar berdi. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen saly studentleriň maddi problemler bilen ilteşikli resmilerden ýa-da bilim ministrliginden kommentariýa alyp bolmady. Resmi media hem çet ýurtlardaky türkmen studentleriň haýsy bir meselesi barasynda habar bermeýär. Daşary ýurt mediasy Russiýada 30.000 çemesi, Türkiýede 18.000-den gowrak we Belarusda 10.000 çemesi türkmen saly studentiň okuyanyny habar berýär. Mençe studentler gece gündüz okap watanyna ýylgyne peýdalyk mallar, muallimler, injenerler we beýlek hünärmenler bolup ýetişmeli diýip adynyň tutulmagyny islemedik Russiýada okuyan student aýdýar.